Assalamu alaykum hormatly adamlar. Garaşda baqy tarap ýurdumyzdaky täzelikler hem habarlar bilen tanışdyrýan Watan habarlar gepleşmede aşýas. Türkmenistan beýtaraplyk mekaniýalyna ýurdumyň harby hukuk gorajylarynyň ýokary hukuk mekdepleriniň uçurumlarynyň nowatdaky goýberşi ýokary guramaçylyk derejesine geçirildi. Bu dawra münasibetli şäherler paýtagtymyzdaky halk hakydasy ýadygarlyklar toplumyna guruldy. Ýurdumyň harby hukuk gorajylarynyň ýokary hukuk mekdepleriniň uçurumlarynyň nowatdaky goýberşi münasibetli geçirilen dawralar ýer bilen Türkmenistanyň Gorunmak ministrliginiň Berdimuhammed Anaýbadynaky 1-nji ýötüleşilen harby mektebine ýerleşen öz topragynyň beýik watançysy görnükli esker ýerhalar insan Berdimuhammed Anaýbadyň ýadygarlygyna ter gül çemenlerini goýmak bilen badalgaly. Şöhratly geçmişi ata-babalarymyň gahrymançylyk taryhy ýoluny sarpalamak babatdaky bu asyrly dep harby uçurumlaryň hem Türkmenistanyň harby akademiýasyny tamamlayan harby gullukçylygyň gatnaşmagyny halk hakydasy ýadygarlyklar toplumyny gulu goýmak bilen dowam etdi. Soňra ýadygarlyklar toplumynyň öňündäki meýdançada ilki bilen dawra gatnaşyjylar tarapyndan Türkmenistanyň döwlet senaty ýerine ýetirildi. Türkmenistanyň prezidenti, Türkmenistanyň ýaraly işleriniň beren serkerde başly Goşun generali Gurbanoğlu Berdimuhammedowyň Türkmenistanyň harby akademiýasynyň, Gorunmak ministrliginiň harby institutynyň, harby deňiz institutynyň, Türkmenistanyň milli howpsuzlyk institutynyň hem içeri işler ministrliginiň institutynyň uçurumlaryny serkerdelerine hem professor molimlaryny iwren gutlagy uly ruhubetlik ýagdaýyna kabul edildi. Soňra uçurumlary serkerdelik şahsiýetnamalary, degişli diplomlary dawraly ýagdaýda goşurly. Ýokary bilim hakyna resmi namalary uly tolgunmak hem jogapkärçilik bilen el alan ýaş serkerdeler şu pursatlarda döwlet baýdagynyň öňünde garaşsyz hemişelik bir tarap watanmyda, mehriban halkymyda, hormatly prezidentimiz ak yürekden wepaly gulluga çekdiler hakynda wepaly gatamyn etdiler. Şuňky dawraly pursatlarda degişli resmi namalary eline alyp, bayramçylyk nizamyny duran merdana gerçekleri ýokary hünärli ýaş serkerdeler synlanynda ata watanymyzyň ähli wagtda gorugynyň geljekde has hem puturanjak donawran anamyň artýar. Bu ýerde Türkmenistanyň Gorunmak ministrliginiň Aýratyn hormat garawy batalyonunyň şahsy diziminiň nizam tilsimler boýunça taýýarlan harby görkezme çykyşlary dawraň watançylyk häýetini puturandyrdy. Bayramçylyk meýdançasyna Türkmenistanyň harby hukuk gorajylarynyň harby ýokary hukuk mekdepleriniň uçurumlarynyň şanyna teatr artistlarynyň şeýle-de ýaş watançylygyň çykyşlary berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwründe watan muhadisliginiň milli ruhda şöhratlanýanyny alamatlandyrdy. Şeýle-de gutwurduş dawarasynda ýaş watançylar gorunç käýfiýetli harby doktrinamyzyň üstünlikli durmuşa geçirişini, harby fiýatynyň kämilleşdirilişini uly joşgun bilen wasp etdiler. Bu ýerde dawra gatnaşyjyň adyndan Türkmenistanyň prezidenti, Türkmenistanyň ýaraly işleriniň belen serkerde başly Gurbanoğlu Berdimuhammedowyň adyna ýüzlenme kabul edildi. Soňra bayramçylyk meýdançasyna ýerleşdirilen münweriň öňünden Türkmenistanyň harby hukuk gorajylarynyň ýokary hukuk mekdepleriniň uçurumlarynyň dawraly harby ýürüşine geçmekleri bilen nowatdaky goýberş münasibetli geçirilen dawra jemlendi. Oturduş dawrasynyň çäklerini urduş harby ýokary hukuk mekdepleriniň hatarynda Türkmenistanyň Gorunmak ministrliginiň harby deňiz institutynyň öz deňizçi uçurumlaryny nowatdaky edek dawralar uratdy. Ýurdumyň harby deňiz güýçleriniň deňizçi serkerlerini ýetişdirmek maktatly 2010-njy ýylda döredilýän bu harby ýokary hukuk mekdepleriniň uçurumlarynyň oturduş dawrasy bolsa, Abada milli teýahatçylyk dowlagyna ýerleşen Baýdyk meýdançasyna guruldy. Hormatly belen serkerde başymyzyň iwren gutlagynyň ruhlanyp täze mendilleri tarap ilkinji deňizçi serkerdelik gadamlaryny masýan harby uçurumlary geljekde alan hünärlerini ýurdumyzyň deňiz şäherlerini goramakda peýdalanjaklaryna taýýarlan bayramçylyk çykyşlary arkaly anandyrdylar. Hormatly belen serkerde başymyzyň başçylygyny watan mukaddesy şöhratlanyp, milli howpsuzlygynyň hem raýatlamyzyň awadan durmuşynyň goruglyny üçinetmek wezipleri barha kämilleşdirilýär. Muň üçin bolsa harby alman hem sunugyň üstürilmegi, münasip serkerdeleň harby hukuk gorajylarynyň işgärleriniň maksady laýyk taýýarlanmagy baş şertleň biridir. Muň üçin bolsa döwletimiz tarapyndan ähli mümkinçilikler döredilýär. Şeýle bu ýytonşy davrada hem ýoly goýulan şertler, şeýle-de mümkinçilikler üçin ähli watan goraşary hormatly prezidentimiň adyna alkyşlaryny beýan etdiler. Men Türkmenistanyň Gorunmak ministrliginiň harby institutynyň uçurmy leytenant Şöhrat Akyp. Mukaddes harby borjy edid watanymyzyň, mehriban halkymyzyň bagtly we dörejilikli durmuşynyň goragyna sak durmak ýaly jogapkärli ýoly saýlap alan biz uçurumlaryň bugünkü günde oturdurş dawaramyzyň şeýle buýsançly dawraly ýagdaýda bellenip geçilmek biziň ömür mendelimizde ýatdan çykmajak taryhy wakalaryň biri bolup galar. Biz uçurumlar hem hormatly beren serkerde başymyzyň bu ýöredýän ýörelgelerini bize bildirýän anamyny aňry ýany bilen ödejekdigimize şu taryhy günde tüýsürekden andyrýaryn.
galy berse de biz uçurumlar gelecekte serkerdelik ýolumyzda hormatly bilen serkerde başymyzyň mehriban pederi, muallim, esker, ilhalar insan Bermuhammed Anaýewiň nusgalyk ömür ýoluny wagt edip, ata watanymyzyň gorunç kuwatyny pogtalandyrmakda münasip goşandymyz goşar. Şu dawral pursatdan peýdalanyp bize okumaga, islemäge, döretmäge, häzirki zamanyň innowasion teknologiýalarynyň giň mümkinçiliklerinden peýdalanmaga, ähli mümkinçilikler döredip berýän hormatly bilen serkerde başymyza sag bolsun aýdýaryn. Hormatly bilen serkerde başymyzyň jany sag, ömrü uzak, belent başı aman, il yurt bäkwetli, umum adamzat ähmiýetli tutýan tutumly işleri, mundan beýlekem elmydama, üstünlükleri, rowasyklary beslensin. Garaşsyz, baky bitarak watanymyza, mehriban halkymyza, Türkmenistanyň hormatly prezidentine, Türkmenistanyň yaraly işleriniň belent serkerde wasyna ullyk edýär. Men Türkmenistanyň Milli Howpsuzlyk Institutunyň uçurumy Leytenant Halnazarov mergen. Hormatly belent serkerde başymyzyň parasatly ýol başçylygynda berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwründe Türkmenistan bitaraplygyň mekany ýyly diýilip yglan edilen 2020-nji ýylymyzyň her bir güni hem ýatdan çykmajak taryhy wakalara wetlenýär. Şuň mukaddes watanymyzyň berkararlygyny, miýdemezligini, eldegilmesizligini goramakda akbata alýar. Biz hormatly belent serkerde başymyzyň Nusgalyk mektebinden, görüm görüldüsinden uğralyp, beýik başlangyçlaryny, köpürli we düýpli tutumlaryny amala aşyrýan ägirt uly özgertmelerini durmuşa geçirmekde. Üstümüze düşýän borçlary we jogapkärçilikleri puta ýerine ýetirmekde. Ähli başarynymyzy hemde gujur gaýratymyzy öz hünärimiziň hakyky eýesi bolup, ediz watanymyzy, halkymyzy, hormatly belent serkerde başymyzy gerek bolsa şirin janymyzy ortaga goýup gorajakdygymyzy şu dawral pursatda anandyrýar. Şeýle giň mümkinçilikleri döredip berýän hormatly belent serkerde başymyzyň janynyň sag, ömrüniň uzak, belent başynyň aman bolmagyny alyp barýan il ýurt bäkwetli, umum adamzat ähmiýetli işleriniň hemişe rowaj almagyny arzu edýär. Garaşsyz, baky bitarap watanymyza, mehriban halkymyza, Türkmenistanyň hormatly prezidentine, Türkmenistan belent serkerde başyna gullyk edýär. Men Türkmenistanyň Içeri işler Ministrliginiň institutunyň uçurumy Gaýaksy Jumanýaz. Näme bugün biz uçurumlaryň kalbyna ýatdan çykmajak pursatlaryň biri. Ýagny ýokary kömekden tamamlap öz başlyk durmuş we zähmet ýolyny gadam basýar. Ilkinji zähmet ýolyny gadam basýan ähli uçurumlar bolup, biz hormatly belent serkerde başymyzyň biz hakdaky tagallalaryna köp sag bolsun aýdýarys. Bugün kun ata watanymyzyň ýagty geljegini ruhda aýdan sagdyn ilimli, bilimli, siyasi düşünjeli nesilleriň bolmagyny görýän ýurt başçylygymyzyň belent maksatlary önükdirilen hoş niyetli siýasaty älim içre ýaňsalýar. Şu dawral günde hormatly belent serkerde başymyza köp sag bolsun aýdýarys. Pursatdan peýdalanyp hormatly belent serkerde başymyzyň janynyň sag, belent başynyň aman, il yurt bäkwetli, umumy adamzat ähmiýetli tutýan tutumly işleriniň mundan beýlekde rowaj almagyny arzu edýär. Garaşsyz baky bir tarap watanymyza, mehriban halkymyza, Türkmenistanyň hormatly prezidentine, Türkmenistanyň ýaragly güýçleriniň belent serkerde başyna gullyk edýär. Berkarar ýurtmyň bagtyarlyk döwründe alym, tehnika we innowasion tehnologiýalary online görnüşine geçirilen halkara alyma marmasagyň ikinji güni degişli bölümçilerde dowam etdi. Olarda häzirki zaman alymynyň gadananlaryny önümçiligi ornaşdyrmagyň meseleleri ara alınıp maslahatlaşyldy. Oğuzhan adynaky Injiner Tehnologiýalary Uniwersitetine geçirilen mejlis, maglumat we telekommunikasiýa tehnologiýalary pudoklaryň sanly ulgama geçmegi diýip atandyrly. Alymlar Akademiýasynyň hemem tehnologiýalary merkezine oby hujruny alymy taýdan ösürmek, ekologiýa we biotehnologiýalaryň ähmiýeti bilen baglanyşykly meseleler ara alınıp maslahatlaşyldy. Halkara Neft we Gaz Uniwersitetine senagat innowasion tehnologiýalary bilen baglanyşykly meseleler garaldy. Türkmen Döwlet Ykdysadyýat we Dolanýaryş Institutuny ykdysady ötüş, hukuk, halkara hyzmatdaşlyk we syýahatçylyk atly mejlis geçirildi. Murat Garyýew adynaky Türkmenistanyň Döwlet Lukmançylyk Uniwersitetinde lukmançylyk we derman öndürmek sport bölümi boýunça maslahat guruldy. Murat adynaky Türkmen Döwlet Uniwersitetinde alymlaryň çykyşlary insan perwer ilimlerini ösdürmek bilen baglanyşykly boldy.
Berkarar döwletimiň bagtyarlyk döwrüne alym, teknika we innowasion tehnologiýalary atly halkara alma malmatat şeýle gatnaşyklar üçin netijeli meýdançyk hökmüne özüni görkezdi. Masadyň sanly aratnaşyk ulgamyna geçmek bolsa, oň mümkinçiliklerini hem çäklerini hasam giňeldip, dürli ýurtlaryň awraýly birleşikler üçin online görnüşini wajyp meseleleri ara alyp maslahatlaşmagy ajaýyp mümkinçilikler ötdi. Halkara masadynyň Oğuzhanadynaky Injinier Tehnologiýalar Universitetiniňki jemleýici masadyny Türkmenistanyň hormatly prezidentine ýüzlenme kabul edildi. Ekin meýdanlaryna elatmada köp isleglerleýän önümler bilen ýylyň ähli pasynda bolelenip etmek barada hormatly prezidentiň öňde goýan wezipeleri ýurdumyzyň gök ekrançylar tarapyndan üstünlikle amala aşyrylýar. Şunlar Ahal ulaýatynyň Qaky tarabynyň Bereket daýhany birleşiginiň telekeç kärinişleri ekin meýdanlaryna ýetişdirilen ýer almaň bol hasylyny ýygnama uğruna netijeli işler geçirýärler. Yurdumuzda hormatly arkadaşlarymyz tarapyndan binýat tutulan berqarar döwletiň bagtyarlyk döwrüne gadymy ahal ýaýlatynyň hasyl usatlarynyň ihlasy bilen bereketli topragymyzda ösürilip ýetişdirilen ýokary ýyly bakça önümleri ulutlyga ýa bolýar. Şol önümler bugün köne ak bazarlarymyzda bedäp, halkymyzyň azyk üçinçiligine öňjöýli goşunt bolýar. Hormatly arkadaşlarymyzyň bu awatda kabul eden ýylyurt bähwetli kararlaryny durmuşa geçirmek öýleriniň baş maksadyna uran. Ahal ulaýatynyň Qaky tarabynyň Bereket daýhan birleşiginiň işini usat telekeçileri şu ýylla welaýatyň toprak howa şertlerine laýyklykda ilatyň günnelik itleri bildirýän önümleri bolan yer almanyň bol we bereketli hasylyny ýetişdirip kemale getirdiler. Häzirki wagtda 125 hektar meýdanyny yer almanyň täze hasyly ýetişip, şol hasyl ýygnama işlerine dol depkine girşildi. Şeýle bereketli hasylyň ö topragymyzda öňürilýänligi buýsançlydyr. Ahal ulaýatynyň Qaky tarabynyň telekeçileriniň ihlasly zähmetleri bilen şu ýylla ýetişdirilen yer almanyň bol hasylyny öz wagtyna zaýatsız ýygnamagam esasy wezipeleň biri bolup durýar. Häzirki döwürde yer almanyň hasylyny ýygnama işleri köpçüliklerin gazgalaňly ýagdaýda dowam etýär. Telekeçi kärenesilen gaýratly zähmetleri bilen ýetişdirilen yer almaly meýdanlar görüňde göwnüň ötürlýär. Ýygnalan yer almalar ýürüýte haltalara gaplanyp, welaýatyň etraplarynyň we paýtagtymyzyň bazarlaryna buýurmalar esasyna alzylary uradylýar. Kalpları bu ýytynçdan doly geljekde de azyk bolçulugyny döretmekde pek zähmetlerini gaýgyrmajakdyklaryna ak ýürekden inanýan telekeçi kärenesiler diýarymyzyň hasy güllä ösme uğruna taýdy tagallalar etýän gahrman arka dağımyda alkyşlaryny we hoşallyklaryny beýan etýärler. Hormatly prezidentiň azyk önümlerini gaýsydan işleýän kärhanalary döwür wagtlaşdyrmak, olaryň iş öndürjüligini artdyrmak barada öňde goýan wezipelerini durmuşa geçirmekde Marw vilayat alyjlar jemgyýetleri birleşiginiň Murgap önümçilik birleşigine de netijeli işler alynyp barylýar. Azyk önümlerini gaýsydan işlemek möhüminiň gyzyganaňy dowam edýän günlerinde bu önümçilik birleşiginiň işçileri meýwe we göýek önümleriniň gaplama görnüşlerini uly tapgyrlaryny öňürip ýokary iş netijelerini gadanýarlar. Yurdumyzyň edermen baba daýhanlarynyň çekýän pek zähmetlerinden ýetişdirilen gök we meýwe önümleri bazar bolçulugyny emele getirmek bilen birlikde bu önümleri gaýtadan işleýän kärhanalaryň işleriniň öňe ilerlemegine öz täsirini ýetirýär. Şu günler gök we meýwe önümlerini gaýtadan işleýän kärhanalaryň işleriniň esasy baş maksady gök ekrançy daýhanlardan we telekeçilerden şertnama boýunça önümler kabul edip, olardan gaplama görnüşli azyk önümlerini taýýarlamakdan ibaret bolup durýar. Bu mewsime ilkinçilerin hatarına girişen Murgap önümçilik birleşiginiň işçileri gaplama önümleriniň durly görnüşlerini taýýarlamak işlerine hasy uly ähmiýet berýärler. Şu günler önümçilik birleşiginiň önümhanasyna pomidor, hyýar, kelem, käşir we beýleki bir näçe gök önümleriň duýdunyň görnüşlerini hemem meýwe şerbetlerini taýýarlamak işleri gurumaçylykla alınıp barylýar. Ekologiýa taýdan arasy şular ýaly gök we meýwe önümleriniň bu ýerde günne ortaça 3,5-4 tona goly kabul edilip, gaýtadan işlenilýär. Öňürjilikde zähmet çekýän işçileriň tagallasy bilen öňürilýän azyk önümleriniň hil derejesine de aýratyn ünsürlýär. Gaplama önümlerini öňürmekde zerur bolan aýna gaplary bolsa, baglaşylan şertnama laýıklykda Türkmen aýna önümleri döwlet kärhanasyndan getirilýär. Bu azyk önümleri halkymyzyň uluslygyna eýe bolmak bilen döwlet kärhanalarynyň arasynda goralýan önümçilik sergide de münasip orunlary eýeleýärler. Bagtyarlyk döwrümizden azyk önümleri Türkmenistan beýtaraplaryň mekan ýylynyň nyşany bilen belgilenýär. Daşar döwletlerden getirilýän önümleriniň orun tutup bilýän bu azyk önümleri önümçiligiň şertlerine görä ammarlarda bellenen wagtçyna saklanyp, soňra sowda dukanlaryna we içerki bazarlarymyza uğradylyp elatymyza ýetirilýär.
Murgap önümçülük birleşiginde gök we miwe önümlerini gaýtadan işlemek bilen birlikde konditor önümleriniň hem bir näçe görnüşler taýýarlanýar. Ýurdumyzda azyk howpsuzlygyny üpçün etmek işlerine münasip goşun goşýan önümçülük birleşiginiň işçileri içerki bazarlamada önüm bolçulugyny döretmekde alyp barýan işler üçin hormatly prezidentimize alkyş sözlerini aýdýarlar. Türkmenistan beýtaraplyk mekaniýalyna ýurdumyzdaky özgörtmelere başlanan şäherler işiň häsde wesene. Olaň ählisi hormatly prezidentimiň il ýurt bähwidine unutulan işleriniň öz boşly beýany urlýar. Döwlet Mehmet Azadada Naqy Türkmen Milli Dünýä Dilleri Institutyna Saglyk goruş we Derman Senaty ministrliginiň hünärmenleriniň Lukmandaryň gatnaşmaklaryna sağlam durmuş ýylgylary baradaky maslahat işiň häsde wesene. Türkmenistanyň Döwlet Energetika Institutyna hormatly prezidentimiň kabul eden Türkmenistana daşary dillerini okutmagy kämilleşdirmegiň konsepsiýasyny durmuşa geçirmegiň çägine talip ýaşlaryň arasynda diller dünýäsine syýahat atly zekin bäseşe geçirli. Bäseşiň dowamyna dünýä döwletleri, dünýä dilleri, sany tehnologiýalar, energetika we sport hakynda da dörli soralar berildi. Bäseşe gatnaşyjylar döredilýän mümkinçilikler üçin Mehriban ýakdamda alkyş sözlerini aýtdylar. Halkara Network Üniversitetine geçirilen maslahat hormatly prezidentimiň bilim özgörtmelerine başlandy. Türkmenistanyň bilim ministrligi tarapyndan ýurdumyň ýokary okul mekdepleriniň professor muallimleriniň arasyna aglan edilen ýylyň muallimi döwlet bäsesine atnaşan professor muallimlerini syýlamak dawarasy Türkmen Döwlet Binägarlyk Guruluş Institutyna geçirildi. Bäsesine atnaşan ýokary okul mekdepleriniň professor muallimleri özleriniň syýasy sowatlylygyny, işçiligini, ýokary ahlak sypatlaryny, medeniýetlilik derejesini hemem ýaş netle döwrewa bilim we terbiýe bermekdäki ukyp başlanmaklaryny aýan etmek bilen Türkmenistanyň bilim ulgamynyň täzeçe ösüş derejesini hemem kämil taraplaryny görkezdiler. Paýtagtymyzdaky 14-nji taglyk oýunyna Türkmenistanyň mejlisiniň we Aşgabat şäher saglygy goruş müdürlüğiniň, Kärdaşly aqlaşyklaryň milli merkeziniň hemem Zenanlar birleşiginiň merkezi geňeşiniň guramagyna Sadyn Jemgyýet gulleýän ýurt atly maslahat geçirildi. Türkmenistanyň ýokary gadetiniň guramagyna gadet ulgamyny alma taýdan ösdirmegiň döwrewap ugurlary atly okuw maslahaty geçirildi. Köpetde atrap gadetine Aşgabat şäher gadetiniň guramagyna geçirilen maslahat işçi häsete wesene. Türkmen Awtowoluklar Agentligine İçeri İşler Ministerliğiniň polisiýanyň ýol gözegçilik müdürlüğiniň we polisiýanyň ýanyň howpsuzlygy gollagynyň degişli hünärmenleriniň gatnaşmaklaryna wagt nesihat geçirilip, ol ören netijeli boldy. Türkmen Awtowoluk Üniversitetiniň agronomçylyk fakultetiniň halipa muallimleri we talip ýaşlary tejribede alýan bilimlerini berkitmek üçin Türkmen Awtowoluk Institutynyň Awtowoluk ilmi önümçilik merkeziniň alimleri bilen duşdular. Daýgatek toprak howa şertleriniň aýratynygy buğdaýyň seleksiýasyna belli bir derejede öz boşly ilmi barlygy işlerini, buğdaýyň täze keselleri, mörmejekleri howanyň amasyz şertlerine durnukly, ýokary hatyrly we gowy hili görnüşleri döretmek işi ilmi sahasy geçirmekligi talap edýär. Türkmen Döwlet Maliýe Institutynyň professor muallimleri we talipleri Türkmenistanyň Döwlet Medeniýet Merkeziniň Döwlet muzeýine syýahat gurdular. Olar taryhymynyň şaýatlary bolan muzey gymmatlyklary bilen ýakyndan tanyş boldular. Akyl vilayet gadetiniň guramagyna geçirilen maslahatda administrativ önümçilik hakynda Türkmenistanyň kanuny düşünilmek boýunça degişli gurulmalar edildi. Türkmenistanyň Demokratik Partiýasynyň syýasy geňeşiniň Akyl vilayet häkimliginiň Demokratik Partiýanyň vilayet komitetiniň hemem vilayet medeniýet müdürlüğiniň bilelikde guramaklaryna geçirilen maslahat kämil ilim we bilim biziň üstünliklerimiziň gözbaşydyr diýilip atlanyrly. Akboğda etrap häkimligi, etrap ýaşly guramasy bilim bölümi, etrap prokuratura tarapyndan geçirilen maslahat täsirli boldy. Ýaşly guramasynyň Balkan vilayet geňeşiniň, Balkan vilayet Türkmen şäher gadetleriniň, Balkan vilayet mali ykdysady orta gurary okul mekdebiniň, polisiýa bölüminiň guran çäresem Türkmenistan beýtaraplygyň mekaniýalyna başlandy. Welaýatyň esen goly, magtum goly, bereket etrap häkimlikleriniň, Demokratik Partiýa komisiýetleriniň, ýaşly guramalarynyň, Kärdaşly aqlaşyklary birleşmeleriniň guramaklaryna geçirilen maslahatlarym täsirli bilen tapatlandy. Türkmenistan beýtaraplygyň mekaniýalynyň belent ruhy daşary welaýatyna geçirilen dawaralaryň, wagt nesihat şäherleriň, maslahatlaryň düýp özünde diýär. Daşary welaýat kitapxanasyna sport we ýaşar teatry baş müdürlüğiniň, Türkmenistanyň Gyzyl Ýarmaý milli jemgyýetiniň welaýat bölüminiň bilelikde guramaklaryna maslahat geçirildi. Welaýatyň bollumsal gowada Gurban Sultanaja, Niyaz Fadylnaky, görügli etraplaryna hemem daşawy könürgen şäherlerine geçirilen wagt nesihat şäherlerim ýurdumynyň baş kanuny, konstitusiýasyny kämilleşdirmek boýunça durmuşa geçirilen işlere başlandy.
Ol Türkmenistan'ın Demokratik Agrar Partiyalarının etraf şeker komisiýetleri, jemgyýetçilik guramalary Daşary vilayet kadeti tarapyndan geçirildi. Daşagyň beýik täkwadyň näkim oğlumçylyk mekdebiniň hemem jemgyýetçilik guramalarynyň birlikde guramaklygyna geçirilmezdi. Özüniň işçiň häsiýetliligi bilen tapatlandy. Lewap vilayet kadetiniň guramagyna adyl kadetliligin amala aşyrylyşyny kämilleşdirmegiň möhüm uğurlary we döwrebak usuliýeti diýilen atylyň geçirilen okuw maslahaty täsirligi bilen tapatlandy. Demokratik Partiýanyň Türkmenhawa şeger komisiýasynyň Lewap vilayet mali ykdysady, derýaçylyk, Türkmenhawa Agrar orta ünlü mekdepleriniň birlikde guramaklaryna gahrman akadamynyň sağlam durmuş ýürülgesi Kämil Türkmen jemgyýetiniň özenler diýilen atylyň geçirilen maslahatlarda sağlam durmuş ýürülgesini berja etmek Kämil we Tämir Türkmen jemgyýeti barada edilen çykyşlar maslahatçylarda ýatdan çykmajak täsir galardy. Yaşlar guramasynyň Mary vilayet Mary we Bayramaly şeger, Bayramaly wekil Wazar Murgap, Oğuzhan, Garagum etraf geňeşleriniň guramaklaryna Bayramaly Agrar orta ünlü mekdebine wagt netiga çäresi geçirildi. Ýurdumyzda ötüp gelýän ýaş nesilleri berk bedenli, sağdan we kämil ruhly, giň dünýä garaşlyk hem maksady okunly ýaşlar edip ýetişdirmek dogrusyny näçün we manily gurulňlar bu maksadyň esasyndadyr. Margula dinanlar bölümünün hemem dokma senagaty işgärleriniň kärdaşa ýakylaşynyň birlikde uramagyna geçirilen dinan edebi, ahlak peýekligi atly wagt nesihat maslahatam şuň many mazmuna wetsenni. Türkmenistana Etraf Prokuraturasynyň guramagyna maslahat geçirilip, oňa ýaşuly neslin wekilleri şeride etrabyň bagtyar raýatlar gatnaşdylar. Şeýle maslahat Margula kadeti tarapyndan hem geçirildi. Häzirki döwürde Türkmenistan bagtyar çaýgylaryň ýurduny urly. Diýarymyzda körpen etirilen hemme tarapyn hemem sazlaşykly ösme uğruna döwlet derejesinde alad edilýär. Çaýgylaryň döwrüwap bilim almaklary, sazlaşykly ösüşi, göwnüjay diň almaklary, wagtyny şadyan hemem peýdaly geçirmekler bilen baglanşykly meseleler mehriban arkadamyň durmuş ulugymyny nazarlaýan siýasatynyň ileri tutulýany uğur bolup durýar. Türkmenistanyň bilim ministrliginiň guramagyna ýurdumynyň bagtyar çaýgylary, gökderedäki we vilayetlerdeäki çaýgylar, diň jaş hemem sagaldyş merkezlerine, mekdepleriň ýanynaky çaýgylar, diň jaş meýdançylaryna diň jalyp, wagtlaryny şadyan geçirýärler. Diň jalyan çaýgylar gyzykly dörejilik bäsejikleri, sport sagaldyş çäreleri bilen gurşalýar. Ýürüt edilen meýnamalar çaýgylaryň täsirli diň jalmaklaryny, saglyklaryny berkitmeklerini üçin edýär. Diň jalyan çaýgylar bilen gurnalýan çäherler hünärlere urukturjy häsiýetli bolup, çaýgylaryň hemem ýetkinjekleriň zekini açmagy, ösdürmäge mümkinçilik berýär. Çaýgylaryň o ýetkinjekleriň wagtlaryny gyzykly geçirmeklerine hemde täze bilim almaklaryna ýardam berýär. Çaýgylar diň jaş we sagaldyş merkezlerine, mekdepleriň ýanynaky çaýgylar diň jaş meýdançylaryna hereket edýän durly uğurly gurnaklar diň jaşy peýdaly işler bilen utgaşdyrmaga, çaýgylaryň dörejilik zekiniň ösdürmäge ýardam berýär. Gökderedäki şökli çaýgylar diň jaş we sagaldyş merkezine, dili bilen dünýäni gezer diýen atylan diller güni geçirildi. Diň jalyan çaýgylar bagtyar çaýgylaryň mekany bolan betarap watanymyzy durly dillerde wasp etdiler. Daşary dillerine özden goşgularyny aýtdylar. Aýdym saarly tan çykyşlaryny ýerine ýetirdiler. Döwlet Mehmet Azadadyň Naky Türkmen Milli Dünýä Diller Institutynyň talipleriniň dünýä edebiýatynyň nusgalary boýunça daşary dillerine sahnanaşdyran çykyşlaryna çaýgylar ulhus bilen tomaşa etdiler. Çärede işçilik korkadan çaýgylara ýadgarlyk sowgatlar goşurly. Şu günler ýurdumynyň çar günjeginde çaýgylyň tumysky diň jalş günleri ýokary guramaçylyk ýagdaýda dowam etýär. Sapal diň jalşyň şäherlerine mekdep okuwçylarynyň arasyna dürli çärelerdir bätleşikler, dürli ýerlere gezelençler guralýar. Türkmenistanyň bilim ministrliginiň guramagyna diň jalyan çaýgylyň wagtlaryny peýdaly we netijeli geçirmeklerini gazanmak, olarda ýaşlykdan dörejiligi we ilmi höwesi döretmek hemde ilm ulgamyna alınıp barýan işleri bilen tanışdyrmak maksady bilen Aşgabat şäheriniň mekdepleriniň ýanynaky çaýgylar diň jalş meýdançylaryna diň jalyan çaýgylaryň Türkmenistanyň Ilimler Akademiýasynyň Tehnologiýalar merkezine gezelençi guraldy. Gezelenç mahalna çaýgylar Tehnologiýalar merkeziniň muzeýindaky eksponatlary bilen tanışdylar. Täsin muzey gymmatlyklary çaýgylarda uly gyzyklanma döretdi. Çaýgylyň tumysky diň jalş pursatlarynyň hemme taraplaryň täsirli göwnüje geçmek üçin ähli mümkinçilikleri döretýän arkadaky prezident bilen mekdep okuwçylary çaý kalplarynyň joşup çykýan hoşallyklaryny aýtýarlar. Türkmen Döwlet Medeniýet Institutynyň Maýy Kulýewadyna Türkmen Milli Konserwatoriýasynyň Türkmen Akademiýasynyň bilelikde gökdere jülgetindäki çaýgylar sagalşy we diň jalş merkezlerine çaýgylar üçin meden şäher guradylar.
Gökdere jülgetindäki altın damja çağalar tagylşy we dinjaş merkezinde berqararlyk itirap häkimliginiň ýaşlar guramatynyň berqararlyk itirap geňeşiniň itirap polisiýa bölüminiň bilelikli guramaklaryna meden sport şähereti geçirildi. Kämil Netil Nurany geljek ady bilen geçirilen şäherede aýdym sahallara da giň orun berli. Ýerine ýetirilen aýdymlarda hemem tantlarda Bagtyar ýaşlyň we Türkmenistan bitaraplyň mekan ýylyň wasfy belentden ýetirildi. Şeýle-de bu dinjaş merkezinde Bagtyarlyk itirap häkimliginiň hemem ýaşlar guramatynyň itirap geňeşiniň guramaklaryna meden sport şähereti geçirilip ol şatlyk şowkuny wetlendi. Gökderedäki çağalar dinjaş we tagaldyş merkezinde Türkmenistan bitaraplyň mekan ýylyň tomutky dinjaş möhüminde Türkmenistanyň sportda ýaşlar teatrdy, Bilim ministrligi, Demokratik partiýanyň teatr geňeşi, Magtumulanyň ýaşlar guramatynyň merkezi geňeşi tarapyndan guralan meden köpçülikli sport tagaldyş şäherleriniň meýilnamesy tadyny Gökderede ýerleşýän çağalar dinjaş we tagaldyş merkezinde sagdyn netil kuwatly watan ýençigar bilen durly sport bätleşikleri geçirildi. Türkmen Döwlet Beden Terbiýe we Sport Institutynyň taliplerim bu çäre işe gatnaşdylar. Türkmenistanyň Içeri işler ministrliginiň jemgyçilik howpsuzlyk müdürliginiň kämillik ýaşyna ýetmedikleň we ýaşlaryň arasynda hukuk bozulmalyň öňüne alş bölüminiň ýaşlar guramatynyň berqararlyk itirap geňeşiniň bilelikde dinjalyan körpeleň arasyna geçiren şähereti Kämil Netil Nurany geljek diýilip atlandyryldy. Ýaşlar guramatynyň köpetdäki itirap geňeşiniň guramagyny dinjaş merkezinde Bagtyarlyk mekany Gökdere atly meden sport şähereti geçirilip ol netijeli tarapdan häsiýetlendi. Kämilleşmek, tejribeleri artdyrmak, ýygydarlyk geçirilýän sport bäýatlaşyklaryny esasy güdip häwirleýär. Bu ýagdaý ýaşlaryň gyzykly bolmagyny üçinedi. Ýokary guramaçylyga wetlenýän sport bäýatlaşyklary ustaatlaryň kemale gelýändigini äşkär edýär. Ýaşlarda ýeňşe bolan ihlas aýdym duýulýar. Oýunlar ökdeleriň öňe saýlanmagyna mümkinçilik berýär. Her bir türüniň goýuny öwrenmeklige mümkinçilik berýän sport bäýatlaşyklary geljeki üstünlikleriň ödendir. Magtumulanyň Aky Türkmen Döwlet Üniversitetinde ýygydaly geçirilýän ýaşlar ustaatlaryň kemale gelmegine mümkinçilik berýär. Bu ýokary goý mekdebine giň gerimde geçirilen ýaşlarda özleri duşuklara orun berli. Türkmen Okuwçylyk Institutynyň Aky ýaşlar talip türgenleriň tejribeleriniň ýokarlygyny ýanyny görkezdi. Ustaatlaryň nam ihlas bilen utgaşmagy ýokary netijäniň ödendir. Tejribe toplamakda öz boşly mektebe öwürleýän ýaşlarda esasy wezipe beren sepketleri iýelemek bolup durýar. Döwlet Mehmet Azadadyň Aky Türkmen Milli Dünýä Dilleri Institutynyň Aky ýaşlar taliplerin barha kämilleşýändigini äşkär etdi. Ýaşlaryň ýygydalyk häzeti bu ýokary goý mektebiniň talipleriniň ýokary netijeleri gazanmaklaryny üpçün edýär. Hormatly adamlar, indi bolsa ýurdumyň vilayatlaryna we paýtagtyň Aşgabatda 13-nji iýunda saat 20-den 14-nji iýunda saat 20-çe boljak howa bardy. Türkmenistanyň howa maglumatlarynyň berýän habary bilen tanyş bolan. Balkın vilayatyna az bulutly howa bolup Demiral hukumatynyň tyle sekundy 94 metr ýetýän şemal usaryp, howa gecesine 22-27 gradus mayl, gündüzine 37-42 gradus ysy, kenar taraplaryna 31-36 gradus mayl bolur. Ahal vilayatyna az bulutly howa bolup gündüzine tyle sekundy 94 metr ýetýän şemal usaryp, howa gecesine 20-25 gradus mayl, gündüzine 37-42 gradus ysy bolur. Mar vilayatyna az bulutly howa bolup gündüzine tyle sekundy 8-13 metr ýetýän şemal usaryp, howa gecesine 18-20 gradus mayl, gündüzine 36-41 gradus ysy bolur. Lewap vilayatyna az bulutly howa bolup gündüzine tyle sekundy 8-13 metr ýetýän şemal usaryp, howa gecesine 19-24 gradus mayl, gündüzine 36-41 gradus ysy bolur. Daşa vilayatyna az bulutly howa bolup gündüzine tyle sekundy 8-13 metr ýetýän şemal usaryp, howa gecesine 21-26 gradus mayl, gündüzine 36-41 gradus ysy bolur. Paýtagtyň Aşgabatda az bulutly howa bolup gündüzine tyle sekundy 10-12 metr ýetýän şemal usaryp,
Hova gecesine 22-24 gradus mayl, gündüzüne 39-41 gradus ısı bolar. Şeýle-de ýurdumyzda onça iýun aýynyň 14-üne magnetik hadisasynyň gowşuk täsirli bolmagy aşarýar. Mehriman adamlar, şunun bilen watan habarlary peşimize jemleýäs. Berkarar döwletimiň bagtyrlyk döwründe ata watan Türkmenistan ähli wagtlarda ötüşür ösenýär. Ähli ötüşüň ödünne bolsa halkyň bähidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam şeýdir. Hoşlaýyk onuň ezileşer.